Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamdan kesiran tayyiban mubarakan fih. Elhamdülillahi adada halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Elhamdülillahi kema yenbagi li celali vecihi ve azimi sultanih. Allahümme salli ve sellim ala abdika ve nurika seyyidil murselin imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya senedina şefi'ina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. Ilahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Hudaý Teala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz, duaýy heýrleňizi lutf we keremi bile kabul edip-de, il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Hudaý Tagala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşallah. Geçen heftede Beýik Allah Tagalaň köklemegi bile Hudaýbiýe diýen ýerde Mekgeýi Mükerremäň golaýynda gözümiziň nury Rahmeten lil alemin Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam iki müňe ýetmäni bärsan 1500-iň döwregi sahabalary bile umra eda etjek, umrany ýerine ýetirjek diýip gözleşip oturdylar. Oňam ahyrky wagtda Hezreti Osman iberdi. Hezreti Osmany Pygambarymyz iberdi. Pygambarymyza habar geldi. Osman öldürildi diýip. Ki elbetde ýalan habar, öldürilmäpdi. Oňam Pygambarymyz gaty narahat bolup, Aleýýe bin-nas, sahabalar üýşüň diýdi. Ýeke-ýeke sahabalaryny sag elini, mübärek sag elini uzadyp, sahabalarynyň elinden tutup, Immel feth we imme şehade. Ýa Mekgäni feth etmeli, ýa ölmeli diýip, ýeke-ýeke sahabalaryň boýnuna dakdy. Ala adamil farari. Ýekeje özi galyp öldüriljek bolsa gaçmaly läden. El beýat alel mewti. Men ölerin diýip beýat etmeli. Aham hemme sahabalar ýeke-ýeke beýat etdi we aýat-da indi. Hudaý Taala aýat iberdi. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta şejara. Allah Taala Pygambarymyza aýdýar, Ol bagyň eteginde durup ýeke-ýeke sahabalaryň elinden tutduň, şol musulmanlardan men Hudaý razy boldum diýipdir-de. Tahtaş-şejara, bagyň eteginde, Resulullah jan bir bagyň kölgesinde oturanmyş şonda. Hut Kurany Kerim 26-njy para Sure-i Fethiň 18 19-njy aýalary şi. Iz ýubaýi'uneke tahtaş-şejera Bagyň eteginde sen otydyň, gelip seň eliňden tutdyla, şolardan men razy boldum diýipdir. Geçen hepde gürrüň şu hetde ýetipdi. Emme şol sahabalaň aralarynda Pygambarymyz bilen bile gelenleň içinde birje nefer beýet etmedi. Ýagny birje nefer Resulullahyň elinden tutmady. Pygambarymyzyň mübärek huzuryna gelip, elbe-el bolup, golbe-gol bolup, Men-de bolýa, gol berýän, men-de baraýyn diýmedi. Kimmişdik ol? Şo sahabalaryň içinde ýekeje bir munafyk barmyşdyk. Ýagny, daşyndan-a pygambarymyza pygambar diýýär, emma ýüreginden ynanmaýanmyş. Ýüreginden kabul edmeýänmişdi, Hudaý saklasyn. Ýekeje munafyk ol nesip etmändir. Oňam pygambarymyz bir kep aýdypdyr. La yadhulun nara inşaallahu taala min ashabiş şejera ahadun allazine ba'ya'u tahtaha. Şu meň elimden tutup gol berip, gollaşyp boýun alanlar inşaallah şulaň hiç haýsy oda girmez, gönje jennete geçer diýipdir. Galan Nawawiýu rahimehullah ma'nahu la yadhuluha ahadun minhum kat'an we innema kale sallallahu aleýhi we sellem inşaallah litteberruk la lişşekki. Oňam ulamalar aýdypdyr. Pygamberimiz aýdýar, Inşaallah şylaň hiç haýsy girmez diýip, Inşaallany şekden çüreýim aýdanak diýipdir. Hökmän şola jennete bihesap girjekle, Inşaallany ýöne teberrüken aýtdy diýipdir. Inşaallah bulaň hiç haýsy girmez, hökmän diýdigi şol diýipdir. Oňam Pygamberimiz şikefinden soňram bir kep aýdypdyr. Kullukum magfurun leh illa sahibul jemelil ahmar. Hemmäňiziň günäňiz geçilendir. Hemmäňiz eneden dogma pak. Emmä şu gyzyl düýesini ýitirip, gyzyl düýesini ýitirip, gyzyl düýäni gözläp beren mynafyk Hudaý Taala oň günäsini geçmedi diýipdir. Illa sahibul jemelil ahmar E, gyzyl düýeli kimkam görsele, palany beýet etmändir. Gabel munafik we kana lehu jemelun ahmar yebhasu anhu fi jibali Mekketil mukarrama فذهب إليه الصحابة وقالوا يا فلان تعال بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم Aham sahabalar ony gözlemäne gitipdirler. Palany ýok. Palany, palany nirde sen diýipdirler. Ýaňky mynafygy gözläpdirler. O-da gyzyl düýesini ýitirip, şony gözläp berenmiş daglaryň aralarynda. Oňam ahyr tapypdyrlar. Ýet Resulullah jan sahabalaryna ýeke-ýeke gol alyp, boýunlaryna dakyp oty, ýa Mekgäni açmaly, ýa ölmeli diýip, ýet basymrak diýipdirler. Onda ol mynafyk aýdypdyr, La husuli ala jamali afzalu min beýatikum, nauzubillah. Bikarmy men diýipdir, baryp gol berer ýaly, Muhammediň elinden tutar ýaly, düýämi tapjak men diýipdir. Düýämi tapsam, maňa o gerek diýipdir, elinden tutmak gerek däl meň diýipdir. Wa fi rawaýati Muslim, Li an ajida zallati ahabbu ileýe min an ýestagfira li sahibakum. Hudaý saklasyn bu günden. Hudaý saklasyn bizre kalplara guful urulmakdan. Ýene bir rowaýatda aýdypdyr, Sahabalar oňa aýdypdyr, Heý, beýtdirip ýörme, Resulullah aýtdy, şol gyzyl düýäni ýitireniň günäsi geçiljek däl diýdi. Şu mahal wagt, şu mahal fursat, bar bagyşla diýip elinden tut, Resulullah saňa doga etse, seň günäň geçiler diýipdir sahabalar. Oňam ýaňky mynafyk näme diýipdir? Aý-hoý diýipdir. Men düýämi ýitirdim diýipdir. Düýämi tapsam bolýar maňa, Muhammediň dogasy gerekgä maňa diýipdir. Şylaň hakynda Hudaý aýdýar. 28-lenji parada sure-i Munafikun bardyr. Allah Taala aýdýar: Sawaun aleýhim astagfarta lehum. Em lem testagfir lehum len ýagfirallahu lehum. Allah Taala näme diýýär? Eý Muhammet Resulullah aleýhissalatu wessalam! Şola barada sen Muhammet gol göterip, Hudaýa şylan günäsini geç diýseň-de men geçjek däldirin diýipdir. Sawaun aleýhim estagferte lehum em lem testagfir lehum len ýagfirallahu lehum. Gol göterip hala şulara doga et, hala doga etme, men Hudaý şularyň günäsini geçjek däl diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Heý nähili bolýa? Ulukon bereketiň içinde, Mekgäň düýbünde Hudaý aýat iberipdi, men şulardan razy boldum diýip, pygambaryň öljek ýerinde, pygambaryň goşuljak ýerinde, Muhammet Resulullahyň elinden tutmaly wagtynda bil adama nesip edenak. E nähili bolýar bi? Gaýtam daglaň arasynda güýmenip gezip-ä? Bu negat betbagtçylyk. Bu negat binesiplik zat bolýar. Ýo men düýämi tapjak diýip gezip ýörmeli. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Hudaýa bizi imandan aýyrma. Näjri nesibiň içinden ýeke-ýeke sahabalar çozuşyp pygambaryň elinden tutup duka nesip etmän beýle güýmenip durmaly. Allah Taaladan dilemeli boljak-a, Hudaýa bizi o zatlar nesip et diýip. Yüz namart ýerin tutmaz bir merdiň, Heý, Magtymguly şan ajap aýdýa-ha. Yüz namart ýerin tutmaz bir merdiň, Mert çeker täsibin iliň ýurduň. Bitiren işin görüň namardyň, Jeňdir diýip gaçar duman ýoluksa. Yüz namart ýerin tutmaz bir merdiň. Namart adam yüz nefer bolanyň, müň nefer bolanyň peýdasy ýokdur. Bir merdiň ýerini tutmaz. Bir imanyna kämil, gaýratly, mert musulmanyň, merdi amal bolup duran, orta gelýän adamyň ýerini tutmaz. Yüz namart, müň namardyň peýdasy ýok ki. Mert çeker täsibin iliň, ýurduň, il-günüň gaýgysyny, diýanatyň gaýgysyny, il-günüň müşgiliniň gaýgysyny mert adam gaýgysyny çekýändir. Bitiren işini görüň namardyň, jeňdir diýip gaçar duman ýoluksa. Namart adamy gözle diýipdir. Aňyrdan tozan-da tursa, Waý, duşman gelýärmi näme diýip gaçmaň pikirinde diýipdir. Tozan-ha ýöne ýel ösüp duran tozan-ha. Aňyrdan tüsse-de görse, Waý, duşman gelýärmi näme diýip gaçyp barýandyr diýipdir. Ýel össe-de, Ümür gelse-de, duman-da gelse, Wä, duşman gelýärmi näme, gaça göreýin diýip, pikiri şonda gezip-ä diýipdir. Bu namart, namartda bolansoň, zanny ýaman bolansoň, päli ýaman bolansoň, gowyň yzynda bolmansoň, Resulullahyň ýanynda du, beýet nesip etmändir. Aýadyň içine girmändir. Hudaý men seň eliňden tutanlaň razy diýenleň içine girmändir. Eý, mu'min, musulman doganlar! E bu nagat adam gorkuzýan gürrüň. Bu nagat ynsany pikire goýýan gürrüň. Musulmany däl ha, ynsanyýeti pikire goýýan zat şi. Bir çöl sahraň içinde Mekge-i Mukarremaň düýbünde Muhammed Habibullaň ýanynda aleyhissalatu vesselam tamam pygamberleň täjiniň ýanynda nesip etmeli. Ulamalar kän gürrüň etipdirler şuň üstünde. Ho bil adama iman nesip etmändir. Bil adama goldan tutmak nesip etmändir. Biz musulmanlaryň ders almaly zadymyz bar. Elhamdülillah imanymyz bar. Allah Teala mähebbetimiz bar. Resulullah mähebbetimiz bar. Hudaýa köp şükür. Kabymyz bolupda Kurandan mehrum geçagamaýlyň. Alym-alym adam aralamyzda ulamalar bolupda din ylmyndan boş galyp geçagamaýdyň. Kurany Kerimiň maňzyna ýetip, Kurany Kerimiň tefsirine ýetip, Kurany Kerimiň maksadyna ýetik adamlar araňyzda baka Kurany Kerim nämeden çürim inipdir, näme manzur, näme manasy bar, näme tefsiri bany bilmäni geçagamaýlyň. Ýa men terjimedar Kurandan okaýan, özüm tefsir kitaplam bar diýip, özümizi aldapda boş geçagamaýlyň. Ulukan dersler bi. Aý men bu mal howseläm ýok, aý men bu bilim. Men film gözleýän, men telewizýonyň barnamalaryny güýmenip otyryn, aý men bu zatlary özüm mahbaradan öwrenýän, aý bu zatlary men internete girsem, hemme dünýe boýunça habarlanybermeli, içinde ylym kän, bir zat kän diýip, nebsine buýrup bilmäni, bijirek mübarek, nurany, perişdeleriň şirket etýän mejlisinden boş galagamaýlyň. Bi gürrüňi gör. Ol düýpde bolanyň ýa içinde bolanyň peýdasy ýokmyş-a. Ony Alladan dilemelimişdik, nesip gerekmişdik-a. Ony Hudaýdan dilemelimişdik, hakykat nesip edip içine salmak gerekmişdik-a. Ol düýbünde boldy, içinde boldy, daşda boldy, ýakynda boldy, o zatlar dälmişdik-a bu gürrüň. Bu gürrüň bir ulukan zat gibi. Din barnamasy, nur bir iman barnamasy, Hudaýyň rezaýeti bolan barnamasy, aý men ýaltanýan, aý men howseläm ýok, aý men indiki hepdelerde görerin, aý indiki aýlarda görerin diýip-de günümiz geçiragamaýlyň. Hudaý üçin bolup duran bir hakykat we hak nesihatdyr şi türkmen doganlarym. Ýöne Pygambarymyzyň bir dogasy bar. Beter bir jame, ýöne Pygambarymyzyň hemme dogalary-da jame. Jame diýýäni purmana, gysga doga, purmana. Gürrüňden çykamaka, gürrüň içinde men. Birniçe kitaplar bar. Ýörite Pygambarymyzyň dogalaryny aýdýar. Kän ulukan-ulukan kitaplar bar. Şu dogany size sowgat edip aýdýan, ömrüňizde bir gezek-de bolsa ediň. Soňram ýatdaş ediň. Hulasa, bäş däne doga birje gezek-de bolsa. Pygambarymyz doga edýänmiş. Eý çyndan etmeli doga şu. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu emri. Aslih li dünýaya allati fiha maaşi. Aslih li ahirati allati fiha maadi. Wej'alil hayata ziyadatan li fi kulli hayr wej'alil mewte rahatan li min kulli şer. Tamam bol. Rawahu Muslim hadisun sahih. Pygamberimiz aýdýanmyşdyk, gör muň manasynyň owadanlygyny, muň içiniň muhtewasy, muň içiniň çuňňurdygyny, muň içiniň bereketiniň känligini dogaň. Ýaňky mynafykdan çürim özümiz ders almaly. Manasy şi, Hudaýa, meň dinim abat et. Dine meň daýanjym, tutanjym. Bir. Ikilenji doga, Hudaýa, meň dünýäm-de abat bolsun, men dünýede ýaşap gezipmen-ä. Dinim bolsa bolýa, dünýäm näme bolsa şo bolsun, ony dilemäň diýipdir. Hudaýa, meň dinim abat bolsun. Dine meň tutanjym, daýanjym. Hudaýa, meň dünýäm-de abat bolsun we dünýede men ýaşap gezipmen. Üçülenji, Hudaýa, meň ahyratym-da abat bolsun we şoňa gaşyn öwrülip barýan-da men ahyratyma gaşyn. Üç. Dördülenji, Wej'alil haýate ziýadeten li fi kulli haýr. Hudaýa, men ömrüm näçe ýaşasam, şu ýaşadygymça sogabym kän bolsun. Meň gowulygym kän bolsun. Meň ýagşylygym kän bolsun. Hudaýa, men her, dört boldy. Bäşilenjisi, Hudaýa, men her haçan ölmeli bolsam, şu telekeliklerden, günälerden, biderek zatlardan sowullygym bolup öleýin. Şu tamam biderek zatlardan sowullygym bolup öleýin. Ýagny ýaşym uzak bolsa, goý gowulygym artdyraýyn, ömrüm gysga-da bolsa, hä teleke zatlardan meni Hudaý sowjak bolup öldürdigi bolsun diýipdir. Nagat purmana, bu mynafyk ne dini abat boldy, ne dünýesi abat boldy, ne ahyreti abat boldy, ne ýaşaýşy muň sogap ýygnama boldy, ne ölümi şerden galma boldy, mu'min, musulman doganlar. Ýene gürrüň kämil bolmadan çürim, hökmän aýtmak zarurat. Howlukmaň, Resulullaň syraty bahymrak girsin diýip. Bu gürrüň aýdylmasa nagys boljak gürrüň. Bizlerden çürim näme oham? Biz beýetiň içinde ýokmyş. Jihat gürrüň. Kafir bilen çalyşmak gürrüň. Bizden çürim Resulullah jan näme diýipdir? Bizden çürim iki zat aýdypdyr. Gowy gulak asyň. Eýýuhan-nas, la tetemennew liqa'al aduwwi, wes'elullaha ta'ala al-afiýe, hadisun sahih, rawahul Buhari we Muslim, muttefakun aleýh. Eý musulmanlar diýipdir Resulullah jan. We bir uruş bolmarmykam kafirler bilen men-de jeň etsem, ony arzuw etmäň diýipdir. La tetemennew liqa'al aduwwi. Bir uruş bolmarmykam, men bir kafirler bilen urşasam, ony arzuw etmäň diýipdir. Hudaýdan diläň, mydam emniýetçiligi diläň diýipdir. Wes'alullaha teala al-afiýah. Hudaýa emniýet bolsun. Hudaýa emniýet bolsun. Hudaýa emniýet bolsun. Şonda ol doga ediň diýipdir. Bula bir Emme ýene bir pygamberiň aýdan sözi bar. Men mata we lem ýagzu we lem ýuhaddis nefsehu bi gazwin mata ala şu'betin min nifak. Rawahu Abu Dawud we Nisai we gaýruhu. Bir adam dünýeden geçse, ömründe jahat etmändir we asyl ýadyna düşmändir. Öz içinden öz-özi keplemändir. Bah, bir wagt bir jahat bolup, janymy orta oklamaly bolsam-da diýip, ýadyna düşmän şol adam geçse, bir mynafygyň ahlagy bolup dünýeden geçdigi bolar-ha diýipdir. Bes, ders almaly şeýh Resulullahyň iki sözünden. Haçan uruş bolsun diýip Hudaýdan dilemeli däl. Ýöne öz ýanyňdan özüň diniňe gaýratyň bolup, diniňe hyzmat eden wagtyňda men janymy-da bermäne amada-da diýip ýadyňa salmaly boljak. Men janymy-da bermäne amada-da diýip, hiý bolman öz içiňden özüň bir keplemeli boljak. Onda keplemäni Dünýeden geçse, kyýamatda şol adam munafyklaň ahlagyndan ahlagy bar adam bolup turjakdyr diýipdir. Ine bir-de ulakan möhüm nükte, ýaňky mynafygyň nejis adam, zaňňar adam, mel'un adam, betbagt adam nesip etmediginden ulakan dersleri aldyk. Geleýliň Resulullah janyň mübarek ýaşaýşynyň içine. Hulasa sahabalar Resulullahyň elinden tutdular. Bir däne nejis-de nesip etmedi ki etmedi. Welemma temmetil beý'at jaa Osman Zunnureýn razyýallahu anh. Hemmesinden gol alyp teýýarlanyberenlerinde Hezreti Osman aňyrdan ýalpyldap gelýänmiş. Görsele Hezreti Osman jany sag. Fekalu lehu fi tawafih Eý Osman, Käbä baryp keýp edip tawaf etdiňmi-aý diýipdirler. Hezreti Osman näme diýipdir? Geçen hepdede bir tüýsli şuň gürrüňi geçendir ha. Kureýşa maňa bar tawaf etseň diýip aýtdylar diýipdir. Ýöne men Ýoga diýdim. Wellezî nefsî biýedihi lew mekethtu biha mu'temiran seneten we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mukimun bil Hudeýbiýe ma tuftu hatta ýetufe bihi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Eý sahabalar näme diýýäňiz siz diýipdir. Pygambarymyz şu Hudeýbiýede ýyllarça durar. Men indi pygambar tawaf etmäkä baryp Käbäň daşyna aýlanar näme işim bar diýipdir. Bizri betgüman etmäň maňa diýipdir. Pygambarymyz şada durar, maňa-da Kureýş ejaza berdile diýip baryp tawaf ederin, umre ederin, bolmaz ahym bi diýipdir. Oham bir gürrüň Kureýşe barypdyr. Mekgäň adamlary aldyrap titräberip gorkupdyrlar. Ki Muhammet aleýhissalatu wessalam ol jiddi sahabalary bilen Mekgä ugrajak bolýarlar we gol bu gol olardan boýun alypdyr. Ki ýa ölmeli ýa açmaly diýip. Derrew Süheýl diýen bir akylly zereň bir keplemäne ökde hatyp adamlary barmyşdyk, Mekgäň kafyrlary şony iberipdirler. Bar şol Muhammet bilen sulh edeýli, oňşaýyl diýip aýt diýipdir. Feawfadu Suhaylan al-hatibul mahirul fatin. Welemma ra'an nebiyyu sallallahu aleýhi we sellem Suhaylan kale sallallahu aleýhi we sellem lekad aradal kawmu as-sulha. Süheýl aňyrdan çapyp gaýdypdyr, birniçe ýanyna ýoldaşlary bile ki pygambarymyz bilen sulh etmeli, birniçe zatlary bolýa bolýa diýip iki tarap oňuşmaly, hulasa şi ýyl Mekgä girmelilerden etmeli. Oham pygambarymyz görüpdir, aňyrdan Süheýl gelýä. Resulullah jan aýdypdyr, Bulaň gelşi-ä sulh etjek bolup gelýä diýipdir. Bulaň gelişleri öňki gelişlerinden parh etýä diýipdir. Aý bi Süheýl gelýä diýipdir, bular sulh etjek bolup adam iberdiler diýipdir. Oham gelip pygambarymyzyň mübarek huzurynda gelip ýaňky Süheýl Kureýşiň başdaklary gelip oturypdyr. Feşera'al feriqani fi bahsi bunudis sulhi. Birniçe madda. birniçe bentli barada gürrüň başlapdyr. Nämäge sulh etmeli? Kafirler birniçe zat aýdypdyr, Resulullah jan aýdypdyr. Birniçe zatlara muttafyk bolupdyrlar, birniçe zatda-da oňuşmandyrlar. Kän jerru-behs bolupdyr, galmagal bolupdyr. Resulullah janyna sulha höwes ýöne. Pygamberimiz-de sulh etmäne meýli barmyş. Inşallah, Hudaý köklediginden peýdalary, hikmetlerini inşallah aýdarys. Oňam ahyr ulukan-ulukan birniçe bentlere, birniçe maddalara ittifak bolup ýazmaly bolupdyrlar. Ýazmaň üstünde-de oňam yhtylaf bolupdyr. Göreýliň gürrüňi. Emeran Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem el-katib we huwe Aliýunil Murtaza razyýallahu anh. Resulullah aleýhissalatu wessalam jowan sahabasy nebisende we ýazmany ökde sahabasy Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anha aýdypdyr, Hany ýaz diýipdir. Başla diýipdir. Sulhnama Mekgäň kafyrlary we Resulullahyň arasyndaky. Hem deslap üstüne ýaz diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim diýip. Hemme zadyň açary, çaý-suwuň açary, naharyň açary, dähretiň açary. Ýatmakaň aýdylýar. Dähretden önçäk, gusuldan önçäk, istinjadan önçäk. Musulman adam hemme ýagdaýda aýdýan, hatda Kurany Kerimde açaňda deslapky kelemesi Bismillahirrahmanirrahim. Ýaz Bismillahirrahmanirrahim diýipdir. Şeý diýeninden ýaňky kafir, Dur, dur diýipdir. La arifu ar-Rahman. Ar-Rahmanir-Rahim näme bolýar diýipdir. Biz ony ýazdyrjak däl diýipdir. Ýazjak bolsaň, Bismikallahümme, şony ýaz diýipdir. Biz araplar Ar-Rahmanir-Rahim tanymaýas diýipdirler. Araplar ata-babadan gelýän Allah diýenmişdikler. Wallah diýenmişdikler. Emma Allah Taala mähebbetleri ýokmuş. Emma Allah Taalany ma'rifetleri, tanymaklary ýokmuş. Emma Allah Tagalaň şerigatyny inkar edýänmişdikle. Allah Tagalaň pygambaryny inkar edýänmişdikle. Allah Tagalaň esma husnasyny inkar edýänmişdikle. Allah Tagalaň syfatyny inkar edýänmişdikle. Allah Tagala mähebbetleri ýokmuş. Allah Tagala şerik karar goýýanmişdikle. Ar-Rahmanir-Rahim bilmeýäs, ýazjak bolsaň Bismikallahumma ýazdyrmaly, ýogsa biz kabul etmeýäs diýipdir. فضج الأصحاب على هذا الاعتراض قائلين هو الرحمن ولا نكتب إلا الرحمن Sahabalar aýdypdyrlar, ýani näme diýipdir? Ar-Rahman Ar-Rahimyň ýazanyň näme işgali bar diýipdir. Ar-Rahman şu Allahdyr da diýipdirler. Ýöne Pygambarymyz ylym eýesi, hikmet eýesi, mähebbet eýesi, Allah Tagalaň terbiýesiniň etegindäki muhterem eziz ynsan, ol aýdypdyr, Uktub bismikallahumme, bismikallahumme ýazaga eý Aly diýipdir. Ar-Rahmanur-Rahim ýazma diýipdir. Bismikallahumme, Hudaýa seň adyň bilen diýdigi. O-da şo-da, manasy bir-de. Allah Taala Hudaý dä diýibä ýaz diýenak. Bismikallahumme. Hudaýa seň adyň bilen başlaýas diýdigi. Resulullah jan nämäni öwretýär bize? Muhammet pygambaryň gürrüňi ha. Aleyhissalatu vesselam. Ahşan nas, atkan nas, a'lamun nas, a'kalun nas. Iň ynsanlaň takwasy, iň ynsanlaň Allahdan gorkýany, iň ynsanlaň alymy, iň ynsanlaň hakyllysy-ha! Çon sulhuň içinde peýda kän, çon oňuşmaň içinde peýda kän, çon iki tarap garaz oňuşylsa gowy, bu hususda şi sulhuň aýendesi beter gowy, bi sulhdan beter bereketli kän boljak, Pygambarymyz bolýa diýipdir. Bismikallahumme ýazaga diýipdir. Eý, är-heleý bolup ýaşaýan musulman dogan! Hemsaýa hemsaýa. Dogan-garyndaş oňşulmaýan. Il-günüň içinde ýaşalyp ýören. Aýa ynsan şijilik sulh gowy zatdygyny bilýärmi, bilmeýärmi? Ynsan hemme kişi bilýär, sulh bir gowy zat. Sulh, ýagny yhtylafy aýyrmak, bir zada oňuşyp, bolýa indi şuňa razy diýip, galmagaly, dawany aýyrmaga sulh diýilýär. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň sulh edip duran zadynyň özi-de, Ar-Rahmanir-Rahimi aýyrsaň-da aýyraga diýipdir. Bismikallahumma ýaza diýipdir. Goý sulh ýörisin diýipdir. Az gürrüňmi aýşy? Oglan gürrüň maýşy. Nagat solhuň, nagat oňuşmaň. Oňuşjak bolsaň-da iki tarap ugramaly-da. Bir tarapda küta gelmeli bolýar käde. Kim bilmeýär sulhuň biderek gowy zatdygyny? Kim bilmeýär yhtylafyň biderek zatdygyny? Ýöne ynsan Resulullahyň ýaşaýşyny ýadyndan çykarypdyr. Ynsan tekepburlygyny elinden berenak. Ynsan özüniň sogap birdi ýadyndan çykarypdyr. Şoň içinde lezzet bardygyny ýadyndan çykarypdyr. Är heleý-ha, nikah bar arada. Izdiwaç edipdir, akd edilipdir, harçlar edilipdir. Million-million harçlar edilipdir. Sulh bolsa iki tarapdan bolmaly-da, bir tarap hiç ýeňilenak. Ýalandan-da bir topar zatlar aýdýar, algylysyraýar. Musulmançylygyň içinde Hudaýyň söýýän zad-a däldir. Hudaý üçin nesihat diýip aýdýan. Bahana däl zady bahana etjek bolaňdan soňrama, onda ynsan ýaşap bilmez ahym. Meger biz üýşüp ýaşamaýasmy? Meger ynsan wähşimi? Ýok, ynsan üýşüp ýaşaýar. Görüň şäherleri, görüň obalary, üýşüp ýaşajak bolsaň, adam batyr bolmaly bolar, daýaw bolmaly bolar, zähmet çekmeli bolar, gahar ýuwutmaly bolar, kä ýerlerde oňuşmaly bolar, kä ýerlerde pespälçilik. Aý, bolýa seň aýdanyň dogry, bolýa, bolýa diýmeli bolar ahym, sulh etmeli bolar ahym, baham ýaşajak bolsaň. It sulh edip bilermi? Başarmaz. Heýwan-da, wehşi zat-da. Heýwan sulh edermi? Ýok, başarmaz. Derende heýwan sulh edermi? Mal sulh edermi? Ýok. Kim zorba-zor olaňky? Biz ynsan ahym. Biz musulman ahym. Bizde nuraniýet bar ahym. Bizde şerafet bar ahym. Bizde keramat bar ahym. Biz sulh etmeli. Nagadar sulh bolmany, ýalandan harçlar arada bir adama pul iýdirip, o-da iýdirip, o-da iýdirip, o-da iýdirip, puç gitmeýärmi kän halaljak mallar. Muhammet pygamber kafirli bilen sulh edip otyr. O-da Bismillahirrahmanirrahim. Aý Rahmanirrahimi aýyrsaň-da bolýar. Bismikallahumma ýazaga diýip, kafirleňki bolýar, bolýar diýipdir pygamberimiz. Ýöne geçip barýas gürrüňleň üstünden, ulakan-ulakan ynsanlaň zindigisinde dersler-ä ba. Ýene-de muny aýdaýyn, solh ady üstünde, iki gapdal etmeli. Iki gapdal solh etmeli. Bir gapdal zol bolýa, zol bolýa, zol bolýa, o solh bolmar ahym. Iki gapdal-a musulman ahym. Yzyny görsen-aý, yzyndaky gudrat solhlary görsen-aý. Westamarra sallallahu aleýhi we sellem fil imla'i. Bismikallahumma ýazaga diýipdir. Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem. Ajib gawy mesuliýet bar Resulullah janyň gerdeninde. Ýaz diýipdir Hezreti Alyýa. Hâzâ mâ istalaha aleýhi Muhammed Resulullah diýip barýarka, kafir turupdyr. Ýok, ýok, bolmady diýipdir. Näme bolmady diýipdir. Muhammed Resulullah ýazma diýipdir. Muhammed ibn Abdullah ýaz diýipdir. Gowy düşüneýliň. Muhammed ibn Abdullah ýaz, Muhammed Resulullah ýazma diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, Şi Muhammed Resulullah bilen Mekgäň, Kureýşiň kafirleri sulh eden zady diýip ýazdyrjakmyşdyk-da. Derrew oturypdyr, aýdypdyr, Fetar, etargabu an ismike we ismi abike Muhammed ibn Abdullah. Sen Resulullahdyň biz boýun almaýas diýipdir. Muhammed ibn Abdullah ýazdyrmaly bolýaň diýipdir. Musulmanlaryň sesi galypdyr, narahat bolupdyrlar. Ýa Resulallah, näme diýýär bular diýipdir. O-da lap biýatdan soňram. Janlaryny bütin orta oklanlaryndan soňram-ha. Wartafaatil aswat, ýerli-ýerden musulmanlar narahat bolup gygyryşypdyrlar. Bijire pesçiligi-de elimizden bermeris diýipdirler. Walakin Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi hikmetihi we bu'di nazarihi hasamal ihtilafa we emara al-katiba Aliýen al-Murtaza en ýektube hâzâ mâ istalaha aleýhi Muhammed ibn Abdullah Bolýar diýipdir. Rasulullah ýazma Muhammed ibn Abdullah ýazaga diýipdir. Goý solh bolsun diýipdir. Musulmanyň eşitmeli gürrüňmi aýşy ýa ynsan eşitmeli gürrüňmi? Bütin kafyrlaň dady hatda ulukan-ulukan oturyşyklarynda, mejlislerinde ulukan-ulukan akylly diýilýän bir terazi äwwel ynsanlaň aralarynda Resulullah janyň şi akylyny, şi mähebbetini we şi müdiriýet we mes'uliýetini eşidip-de ynsan bireme akly gelmeli gürrüňler dälmi aýşy? Şi ynsan, şi muhterem ezize dil degirýän adam, Muhammet Habibullaň golaýyndan baryp, şuňa zady dil uzatýan adam ynsanmykam? Ýa doňuz ondan şerafeti barmykam? Ýa itiň ondan şerafeti barmykam? Näjire şi Resulullah janyň eý muň aýdyp duran gürrüňleri näme adamyň ýüregine syganaka bu gürrüňler. Aý bolýa diýipdir Muhammet ibn Abdullah ýazaga diýipdir. Kän rowaýatlarda Hezreti Aly derrew Resulullany ýazypdyr-da, o hem Resulullah jan, Eý Aly! Resulullany barmagyň bilen pozaga diýipdir. Hezreti Aly Murtaza aýtdyr, Ýa Resulullah, men elim barmaýar diýipdir, Resulullany bozmaga diýipdir. Resulullah jan bärik ber diýip, tüýkürigi bilen bozupdyr. Goý sulh bolsun diýipdir. Kafir bilen musulmanyň arasynda Başymyzyň täji, gözümiziň nury, ogul-gyz, ene-ata janymyz, malymyz fedasy bolsun Resulullah janyň, aleýhissalatu wessalam, ýaz aga Muhammed ibn Abdullah ýaz diýipdir. Iş Azize dagy mähebbeti ýok adam ynsanmykam? Şuňa dagy şu muhterem, şu beýik ynsan, Allah Taalaň akylly we alym we takwa we gaty bir muhterem şerif ynsany dilligirýän adam dagy Çyndan ynsanlygy galarmykam şol adamyň? Resulullah jan aý bolýa Muhammed ibn Abdullah ýaz diýipdir. Pygamberimiziň bir aýdan sözü bar ha bizlerden çürim. Illa sulhan ahalla haraman aw harrama halalan. Rawahu Ibn Habban. Sulh edibermelidir diýipdir. Ýöne sulhuň içinde halal zady haram et bolmaz, haram zady da halal etmek bolmaz diýipdir. Eger bir halal zady haram edip sulh etmeli bolsa, ony etmäň diýipdir. Hom Muhammed ibn Abdullah, Abdullaň ogly Muhammed diýdigi, o-da şo Resulullah da diýipdir. Bolar diýipdir. Meselen, pygambarymyza aýdylan bolsa, Muhammed Resulullah däl ýazmaly bolsa, ony kabul etjek däl ki. Ýöne, Eý Muhammed ibn Abdullah, Abdullahyň ogly Muhammed da diýipdir. Işgali ýok diýipdir. O-da şo Resulullahdyr da diýipdir. Aham Bismikallahümme ýazypdyrlar. Ýazypdyr Hezreti Ali Murtaza. Hâzâ mâ istalaha aleyh Muhammed ibn Abdullah we beýne Kureýş. Näme bentleri näme? Näme maddalara? Deslapky Waz'ul harbi beýne tarafeýn. Näçe ýyla çenli indem beýläk Mekgäň kafyrlary bilen musulmanlaň arasynda jeň bolmaly däl diýipdir. Ajyp gowy solhap. Nagat yslamyň peýdasyna. Indem beýläk Mekgäň kafyrlary bilen Resulullaň arasynda jeň bolmaly däl, biri-birine yzaly kep aýtmaly däl, biri-biriniň bernamalaryna myzahym bolmaly däl, biri-biri barada emniýeti kamyl bolmaly. Ikilenjisi, Ala ennehu men kadime Mekketel mukarreme minel ashabi hajjan ew mu'temiran ew ýebtegi min fadlillahi azze we jel fehuwe aminun ala demihi we malih. Indiden beýläk her kim Resulullahyň sahabalaryndan, musulmanlardan her kim Mekgä gelse, Haja gelsin, omra gelsin, tijarete gelsin, şoň jany, maly emniýetde, hiç kim habar atmaly däl şoňa. Hatda Mekgäň içine girip aýlanybermeli, bazarlarynda we Käbäň ýanynda. Kabul diýipdirler, ýazypdyrlar. Ýene bir bentleriniň biri, Eger Mekgäň kafyrlary Misre barýakala ýa Şama barýakala Medinäň içinden geçip gitseler, medineli musulmanlar muňa zat degmeli däl. Muny-da ýazypdyrlar. Ýagny, indem beýläk hatda biri-biriniň ýurduna girip, biri-biriniň şäheriniň içine-de girip çykybermeli etipdirler. Emma ýene bir bendiniň birki musulmanlar heýrana galyp, Resulullah janyna ajyp düşündiripdir. Ala ennehu men ata Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem min Kureýş bi gaýri izni weliýihi raddehu aleýhim. Indem beýläk, eger Mekgäň kafyrlaryndan biri. Şol Mekgäň kafyrlaryndan ejaza almany, hatda musulman bolupda pygambarymyzyň ýanyna barsa, pygambarymyz şony yzyna gaýtarmaly, bar Mekgä git diýmeli. Ajyp geň zat. Emme pygambaryň ýarlaryndan musulmanlaň biri, hamana nauzubilla, kafir bolup Mekgä barsa, ony yzyna gaýtarmaly däl. Tekrar edeýin. Medineliden bir musulman adam Mekgä barsa, kafir bolup barsa hamana, imanyndan öwrülip, murtet bolup, kafir bolup, Mekgä barsa, Mekgelä yzyna ibermek gerek däl, saklamaly şony. Emme kafirlerden bir adam Medinä Resulullah barsa, Resulullah bar öz ýurduňa git diýmeli. Ohm, Hezreti Omarül Faruk jydamandyr, Atarda bihâzâ ýa Resulallah? Ýa Resulallah, muň näjüre razy bolduň muňa diýipdir. Bizden bir adam gitse, gitdi gitdi bolmaly. Olardan bir adam gelse-de biz yzyna kowmaly. Näjüre bolýar, ýa Resulallah diýipdir. Resulullah jan gülüpdir. Ohm aýdypdyr, Men ja'ana minhum faradadnahu ileýhim seyec'alullahu ta'ala lehu harajan we mahrajan. Farajan we mahrajan. Gaýgy etmäň diýipdir. Şolardan bir adam bize musulman bolup gelse, biz şony yzyna ibereris diýipdir. Yzyna iberenimiz bilen içdi içgin Mekge feth boljak diýipdir. Oňa Hudaý Tagalaň özi ýol açjak diýipdir. Ony gaýgy etmäň diýipdir. Emme bizden biri şolara imanyny äpberip gidasa diýipdir, aňyrrak gitsin diýipdir. Näme etjek ony öwrüp alyp diýipdir. Iman, yslam, Kuranyň içinde dagy ýaşap, şu süýjüligi dadandan soňram, şu berekedi bilenden soňram, meň ýanymdan da gidip din äpberenden soňram, goý şolaňky bolsun şol nejis diýipdir. Näme etjek ony öwrüp alyp diýipdir. Oňam sahabalar oturyberipdirler. Olardan bir adam musulman bolsa yzyna ibereris. Oňa Hudaýyň öz arkasy bolar, basym Mekge açylar diýipdir. Emme bizden biri şolara gidenden soňram aňyrrak gitsin diýipdir. Näme diýjek şeň adyna? Sulh üstüne sulh dämaý şi? Oňuşmaň üstüne oňuşmak dämaý? Ulukon-ulukon hakyl dämaý? Birniçe peýdalaryndan aýdaýyn. Ahyrky bir solh galdy, ony indiki hepdä goýjak. Ýöne şi biz hemmämiz şu mahal narahat bolup dursa, bu solhlar näjüre boldy diýip, peýdalaryny aýdyp tamam edeýin, bir solh galdy, ony inşallah indiki hepde. Emma peýdalary, gowy düşüneýliň. Äwwelkisi kafirler aýtdy, indem beýläk uruş bolmaly däl, biri-biri emniýetde diýdi. Nämäň alamaty? Biz gorkýas, indi biz jeň etjek däl, indi boldy diýdigi. Indi şolaň şeýtdirip, pygamberimize ulukan myzahym bolup duran şu Mekgäň kafyrlary, biri-birine myzahym bolmaly däl diýdiler-da, indi sebep boldy musulmançylyk we yslam artmaga. Şyň adyna Sulh-i Hudeýbiýe diýýärler-de, şy sulhdan soňram bygadar musulman köpelipdir. Resulullah janyň on-on iki ýylynyň içinde şo ýere musulman köpelmändir-de. Näme myzahymy ýok-ha indi. Hatda şol Mekgäň içinde hemişe jeň meýdanynda Iň sahabalaň içinde jeň meýdanynda taktika ýetik, jeňlerde beter fikri öwde bolan sahaba Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anh Sulh-y Hudeýbiýäň berekedine musulman bolupdyr. Şuň berekedine oturypdyr, pikir edipdir, E, Muhammet jeň etmedi, biz jeňe teýýarlanyp bätik diýipdir. Bulaň barnamasy jeňiň içinde dälmişdik diýipdir. Bulaň bir hakganyýeti bar diýipdir. Bular bir nuruň eteginde ýaşap bä. Bular bir hidaýatyň eteginde ýaşap bä diýip, Hezreti Halid ibn Welid mydam pygamberimiz bilen uruşjak bolup duran, jeň etjek bolup duran beter çirik kafir musulman bolupdyr. Şu Sulh-Hudeýbiýäň berekedine. Pygamberimiz ýene iki ýyl soňra Mekgä gelýär. Şu mahal gelende näçe nefer bolup geldi? 1500. Iki ýyldan gelende 10 müň nefer bolup gelýär. Sulhuň berekedine. Ýagny sahabalar narahat bolupdy. Emma pygamberimiz gözüni daşdan tikip otyr. Oň peýdalaryna göz tikip otyr. Belli bolýar, musulman adam sulhuň peýdasyna göz tikmeli. Goý şomugy kiçelse kiçelsin. Şomuga kiçeleniň näme işgali bar? Kiçelmeýär ki, soňra ulaljak bolsa. Hi kiçelligimi? Kiçi diýýäniň bir adam kiçidir, Hudaýyň ýanynda kiçi bolsa. Bir är heleý. Bir zenana, bir oturyşyk, bir muşawer, bir adamyň ýanynda kiçelmek kiçelligiň däldir. Kiçiklik Allah Tagalaň dergasynda kiçi adam kiçidir, Hudaýyň dergasynda eziz adam ezizdir. Ýene bir sulhuň bereketinden indiden beýläk Mekgäň kafirleri myzahym bolmaly däl boldy-da, indi pygamberimize birje myzahym galdy. Kim? Ýahudiler. Sulhdan soňram basym baryp Haýberi feth etipdirler. Ýahudileri tekizläpdirler. Eger Mekge şijirek sulh bolmadyk bolsa, Haýber feth bolmasy kyndy. Haýber diýýäni ýehudileň iň merkezi galalary şo taýda. Sulhuň berekedine Haýber. Sulhuň berekedine biri-birine myzahym bolmaly däl boldy-da. Resulullah jan Medinä baryp bütin Husruw Perwize, Rumyň patyşasyna namalar ýazmana durupdyr. Myzahym bolmaly däl boldy-da Mekgäňkile. Jeziretül Arapdan daşarda-da yslamy ýaýratmaň pikirinde bolupdyrlar. Sulhuň bereketlerinden. Ýöne birje sulh galdy. Inşaallah, Allahy Züljelal köklediginden indiki hepde yzyna alyp gideris. Hudaý Taala iman abraýdan aýyrmasyn. Allah Taala Resulullahyň hormatyna, berekedine kalbyňyzy we ýüzi-gözüňizi, öýleriňizi nury imandan doly etsin inşaallah. Hudaý Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn inşaallah. Hudaý emniýet aýyrmasyn. Parahatçylyk bolup dursun, afiýet bolup dursun, ittihat bolup dursun. Dinimiz, dünýämiz, mesjit, medreselerimiz ýörüp durawersin. Hudaý Taala dinimizi abat etsin. Dünýämizi abat etsin, ahyratymyzy abat etsin, ýaşymyz uzak boldugyça gowymyz kän bolsun, ýaşymyz gysga-da bolsa telekeden galdygymyz bolsun inşaallah. Bir Alham, üç Kulhualla, Sure-i Falak we Nas goşup okaýalyň, il-güne inşaallah watanymyza yzyndan doga ederis, okyberiň. Elhamdülillah. Hatmy Kur'an-ı Kerim bu kän müşkil hanawadalar we hanawadagiler we är-heleýiň arasynda, ene-ata ogul-gyzyň arasynda Kemal ahun hoja çaý goýun. Inşallah hemmämize doga et, içerde daşarda, il-gün watanymyza. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah dogalar. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibed davat. Amin ya erhamer rahimin. Amin jan Hudaý. Kabuldyr inşallah. Hudaý Teala'dan gaty umyt kändir. Bir dogalar boş goýmar, ýerde goýmaz inşallah. Ilahi amin. Ýer ýurtlara bereket ede doga edewer. Agzybirlik bolup dursun jan Hudaý. Mähebbet bolup dursun. Afiýet bolsun. Emniýet bolsun. Dinimiz dünýämiz abat bolsun. Mesjit medreselerimiz ýörüp dursun. Ogul gyzymyz terbiýetde ýaşasyn. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah. Amin. Ýa ilahel alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin. Berekellah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Maşallah.